Eý, Murik, o nemäni Ahmet Damdamyň aýdymyny eşitdiňmi ol gün? Mä, mä diýip. Saňa-da mä, mä diýişdi. Mä, däl o, indi nä-hä diýer eken. Taradyp, taradyp diňledim, indi nä-hä diýer. Indi nä-hä diýer, ha, tüweleme. Hawa, indi bar-a, wapçe erbet zat çykarypdyr-a. Uçraý, uçraý. E, bu Ahmet Damdama o agam näme bu Aýaz babany uçurjak bolýaňmy näme etjek bolýaň täze ýyla ol. Seň o aý aýdymlaňa kamera ýetişenok a. E, indiki hepde bar-a gaçyraý gaçyraý gelýän. Nesip edeniňiziň Ahmet Damdamyň täze aýdymyny diňleýäs. Uçuraý uçuraý. Eşitdiňmi oglanlar düýnki hereketçigini? Gülkiň tutýar ýa sen gaty ha? Jezaňy özüň saýla. Elmi, aýakmy? Haýsyny aljak? E wapşe näme edeli sene? Mury tap. Saňa degmäli. Mury tap. Men size bir zat aýdaýyn, Ahmetjan, 2024-de-de trend bolupdyr ol, 25-de-de trend bolýar diýýäňmi? Aýdyň trendem. Aýdyň jan, seňem hoş owazyň daglardan täze klibiňem at duşy bolupdyr. Ýene täzeliklere garaşýas sizden. Inşallah. Çikijikem nesip bolsa şu gün ertirde goýberýän. Onda näme täze ýylyňyzam Gutly bolsun!